Hem gaharym gelip geldi, hem gynanyp geldim. Gatterbet gaharym gelip geldi. Bir tarapdan hem gatterbet gynanyp geldim. 200 manat del, sürücülere 300 manat jeda ýazylsa da bar bir etçeňiz edýäňiz. Garajdan köçäň ugruny ýaňy gelýäs bolyn. Bir oglanjyk bilemok, talip eşikde diýdiler. Bir benden çağasyr, o da talip eşikde üstüni ýapyp goýupdyrlar. Kakıp gidipdir, kimem bolsa kakıp kaçıp gidipdir diýdiler. Gitjek ýeriňe ýokdur bolyn. Ýöne koy, şo garajdan köçäň ugruny näçe sany peşehot bar. Çağalaňyda tawşyryň. Näçe peşehot bar, geçip bolýar, howlap gelýänler, ajal ýetendir bolyn. Ýöne sürüjüler, gatty erbet, gatty sürýäňiz, awtobus sürýänler, maşin sürýänler, şeýle bir gatty sürýärler-de, ýene de gargan bolup ýazýaňyz. 200 manat Hudaýyňyzdan tapyňyz jeda ýazsaňyz diýip. Gargamak gerek değil. Özüňizde bek bolun, siziň ýakaňyzdan, döşüňizden tutup siltäp alýan ýokdur 200 manat jedany. Sürmeň gatty. Biriniň çağı sıra o da. Öz çağıňyzy gözüňizde getirin. Bira ellerinde telefon ýolla. Ýolun geçjek bolanlarda. Kulaklarında naushnik. Hemme kişa değişir şu videom. Yekece bir adamam goýamak. Hemme kişa uludan kiçe. Çağalaňyda tawşyryň, gaýrat edin. Şeýle bir gynanym da uja ölüpdir görgüli bar üstüne ýapyp goýupdyrlar. Ýoluň gyrasyna. Şonda da gaty sürýärler. Jeda ýazyly bersin, tapaw jok, jedany bilýän ýok. Gargamak gerek däl o taýda. Men şeýle gatterbet gynanyp geldimde, içime sygymady şumar gaty sürýänler. Näçe peşehot bar bellidir aralygy. Bir öýde 2 däl 3-4 maşindan bar. Gerek şu şähere syganok. Ölüşüp barýan bir-biriňiz etiniňiz diýip barýan bir-birini ozup geçjek bolup. Ol oňa söýgünýä, bulmaňa söýgünýä, ejede galanak, bajam galanak, dogonna galanak. Şeýle gaharym gelip geldi-de, hemme kişa degişdi şol. O gaty görüp oturmam, 200 manat jeda bolla gaty sürýänlere. 300 manatdan bolsa siz barur etjeňiz. Düzgünü bozman sürseňiz hiç sadan bolanok. Ýakaňyzdan döşüňizden tutup alýan ýok, bolýar sag bolun. Gaharym geldi diýdim. Öz arymyzy bir şeýdip ýyla çykaraýyl, gorkadaýyl, gaýrat edin. Ýaşamana maýmaraýyny. Bizem ýaşaýaly. Ýa bir ýylyň ärini elinden alyp şeýdip ýalymyzda goýamyza Hudaýa şükür öz hususy öz zakysy ärimizi urup goýaýaly, gaýrat edin. Men häzir diýsem plança diýip. Men pulum näçip berjek? Goňuruňa basyrypmy? Hoş ne molya pertada. Ne molya ya fark mı? Ne mermi? 10 manat tolyam sen. Ya şundan ha. Ağam 10 manat size mi ya da 20 manat dinnika? Getir verik 10 kus. TikTok'ta bizar seni alaklarda. Yavaşrak yapay ağam yavaşrak. Bu torunu kilende kenarlı. Udayda 10 manat rıva oran oy. Tüstede bir tağalı biyatıra. Aha şuna gülme bidam sırak kolmalı. Onyan tağan benim alıştım mi? Tağalı biyatıyar ha. Ne ön sıfatımız derediyen aynadını daydan sıfatçığını koyan çıta. Ay, dayda deyip ya daydan sıfatçığını koyan tağalı biyatını. Marallığını koyduğunu koyan. Onu halka sorayan. Maral ne amoli sana? Hava ne amoli sana marallıp sorayan halka. Ona özleri cevap veriyor. Sen sığan varsan sakra, sen sığan niye yoksa? Benim bir cevap dayda aynı. Evet değil mi? Bunu вообще yok ama kapın seriyan olsun. Ya, yeme de rahatsız komentarım. Подписчикlarım olara diye vaatlarını var ben gül böyle arkamalçılarını var ayda. Şimdi sığan niye böyle? Yani suratçığım çıkarayım ne ayarlığını. Mara deyip beni amoli sana. Enişmin yanında şey diyeceğim oraya var bana. Guturun, kelmeýt, kapır, dalbaýok, haramzada, sen ýala näme diýilýär? Ha?
Gutoran neyl ya sen yala, heley değil ya, kançita konçunlu değil ya, ra musur. Ha? Öz näme bilmän. Adam saylanmalýarmy? Millet paratçylyk edýärmi? Ha? Döneyin. 5 vilayata döneyin, şunnuňmy? Sen ýalakyň agzyna berip, yüzüne siýmeli. Şunnuň dämi? Sana gurulamaly hiç ili sözüm jalka. Kelmeýt diýsänim. Zaya. İlk öz nemäňe seret, tira taýpaňa seret, nirden gelip çykanyňa seret, musur. Ondan gurulu. Şunnuňmy? Sen ýalakyn wara, ha, nämeseňe mazza. Gandon ýybany. Tejenin istiline diye toylar barýarlar diýip. Kamsomol toy diýip esdik. Gap toy ol bile tejen toy diýip esdim. Bir diňe bir aýdaýyn men narkoman bir toparlar da eňelap gurýanlar tejenke çaý diýär. Ona nurşkan dinden esdik. Galan ýerde estirene oýramy. Tejenler wana. Sulmotda da şolar ýaly bir täzeli etmekde de wana şu 3 tapar şohrap bolsun tejenler alay. Şeýle hormatumlar. Tejenler bir septeleşke çıkardılar hani ayıl bir hil ağda kendi medeniyetler Sivtamuz kocuklar var şaralı go edip kışına kış olsa yung aynalı yapılayan yürüyüte tejenlere haiş edip mardak toylomuzda şu tejenden bir sep tutyadıklar o Ne biz oynayıp durmayın taktı. Başın aydayınca ne baş harfi çıkıyor. Şu harften başlayan oğlunun adını aytacağız biz. Bilmese de oraya bilmez. Ağız. Başlayacağız mı? Süşme bana düştüm. Muhammed. Ağa gönül çok var. Ağa bir ekleç değil beni. Start. Koç. Dur başla. Durun. Farida. Farida ne ya? Kapten oğlanın adı var mı? Hava Farhat. Rahim. Pena. Uyuma yastığı mı? Durun. Bari iki. İkisinden anne. Radnoyn ben ettim sen etme. Pena dedim o kulçuz valla. Radnoyn beyt mi de? Koç! Yang ben ettim. Nur mu lan? Orada Türkçe'ye mi? Çıkar. Yok. Dururma. Yeni bu. Çıkanla ne başka da? Berdi. Nur. Türkçe. Cemşit. Vurma. Sapar. Oha. Sapar. Sapar dedim. Sapar nerede keller gel. Dur. Ben iki. Yakup. Aman. Xudaya ne oyna? O keller kapmasına atlar geldim de çıkıyor. İçinden bir kuştuğun o. 1, 2, 3. Dur çağır bak. Ay. Sanki. Osca sen mi kadiydim emin? Tayını, koraçlarını bulan. Kıdır. Ne? 1, 2, 3. Farhat, vurma. Neden ayttık Farhat? Oyna. Ben aydamak ve Faride değildim. Çağrı. Çağır Murat. Oras, vurma. Faruk. Ne mi? Faruk. Ya var. Faruk. Ne? Var. Düşündük dur. Orayman, durun. Göremem. 1, 2, 3. Berdi. Batır. Batır yarım beni. Batır. Gitmeydi bak. 1, 2, 3. Umit. Wapa. Ya şimdi güvenin berdata. 1, 2, 3. Batır yenedi. Bolyam ya. Akbar. Ne?